Birleşen Ştatlaryň administrasiýasy ýurda girmek üçin arda tapşyrýan daşary ýurt raýatlarynyň 15.000 Amerikan dollaryna çenli viza grovny tölemeli ýurtlaryň sanawyny giňeltdi. Täzelenen sanawy esasan Afrika ýurtlarynyň birnäçesi şeýlede Türkmenistan gerýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň Travel State Gov web saýtynda çap edilen maglumata görä, Butany, Botswanany, Merkezi Afrika Respublikasyny, Gwineýany, Gwineýa-Bissauny, Namibiýany we Türkmenistany öz içine alan jemi 7 ýurda degişli ütkötmeler 1-nji ýanwardan güýje giripdir. Viza üçin grew tölegleri 5.000 Amerikan dollarynyň 15.000 dollara çenli bolup biler. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti bu çäranyň viza bozulmalaryny şol sanda daşary ýurtlaryň vizalaryň möhletini geçirip ýurtda galmagyny azaltmaga gönükdirilenligini aýdýar. Viza kepilnamasynyň şertleri viza grewiniň formasynda, ýagny içerki howpsuzlyk ministrliginiň ay 352 immigrasiýa kepilnamasynyň formasynda we Travel State Gov saýtynda görkezilýär. Maglumaty görä viza grewiniň tölenmegi vizanyň berilmegini kepillendirmeýär. Viza ret edilse tölö gaýtarylyp berilýär. Şeýlede vizany soraýan adam Birleşen Ştatlarda galmagyň äkli şertlerini ýerine ýetirse, grew tölegi gaýtarylyp berilýär. İçerki howpsuzlyk departamenti viza eýetiniň viza kepilliginiň şertlerini bozan bolmagy mümkin bolan ýagdaýlary Birleşen Ştatlaryň raýatlyk we immigrasiýa hyzmatlaryna iýerer. Bu bozulmanyň bolanlygyny ýa-da bolmandygyny anyklamak üçin edilýär diýilip resmi maglumatda aýdylýar. Türkmenistany öz içine alýan ütkötmeler raýatlaryndan viza grewi talap edilýän ýurtlaryň umumy sanyny 13-e ýetirýär. Sanawdaky ýurtlaryň köpüsi Afrikada ýerleşýär. Mundan ozal geçen ýylyň awgust we oktyabr aýlarynda viza grewini talap edýän ýurtlaryň sanawyna Mauritania, São Tomé we Príncipe, Tanzania, Gambia, Malawi we Zambiya goşulypdy. Türkmen News neşri sanawdaky ýurtlaryň şol sanda türkmen raýatlarynyň Birleşen Ştatlaryna diňe 3 aeroport arkaly, ýagny Bostondaky, New Yorkdaky we Washingtondaky halkara aeroportlary arkaly girip çykyp biljekdigini belleýär. Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň raýatlary babatynda girden viza grewini talap edýän düzgünleri soňky ýyllarda Amerikan vizasyna gyzyklanmasy güýçlenen Türkmenistanlylarda seslenme döretdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň biri 7-nji ýanwarda şeýle diýdi. Türkmenistanyň ýaşaýjylary bu habary bir tarapdan uly tolgunma we uly gyzyklanma bilen kabul etdiler. Olaryň sözlerine görä, Abbasanyň häkimetleriniň bu meselede hut Türkmenistany şol hasabata goşup türkmen häkimetleriniň iş alyp barış usullary barada soraw döredýär. Dip çeşme aýtdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web sahypasynda Birleşen Ştatlaryň administrasiýasynyň ýurda girmek üçin arda tapşyrýan daşary ýurt raýatlarynyň viza grewini tölemeli ýurtlaryň sanawynyň giňeldilmegine degişli resmi beýanat destine çap edilmedi. Geçen ýylyň iýun aýynda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump onky ýurdun raýatlary üçin Birleşen Ştatlara girmegi doly gadagan edip, ýene 7 ýurdun şol sanda Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna çäklendirmeleri girizipdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi şol karary aşa düşünşmezlik we alada beýan edip resmi beýanat çap edipdi. Sinçiler täze düzgünleriň Türkmenistanyň raýatlary üçin Birleşen Ştatlaryň vizasyny almak prosesini epesli kynlaşdyryjagyna ynanýarlar. Şeýlelikde 6 aý töweregi wagt bäri hereket edýän Türkmenistanyň raýatlary üçin giriş we täze viza gadagançylygy böleklerin aýrylsa da Birleşen Ştatlary girip bilýän adamlaryň kategoriýasy berk çäklendirildi diýip Türkmen News neşri belliýär. 16 dekabrda Aktamyň ýerden beýanatynda Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň raýatlaryny girden viza çäklendirmeleriniň gowşudylýandygy, immigrasiýa bilen bagly bolmadyk vizalara salynan gadagançylygyň ýatyrylýandygy aýdylypdy. Şol bir wagtda Birleşen Ştatlarda hemişelik ýaşamak üçin niýetlenen immigrasiýa vizalary şol sanda green card boýunça çäklendirmeleriň saklanyp galýandygy habar berilipdi. Soňky ýyllarda Birleşen Ştatlaryň Green Card loteriýasyny utan Türkmenistanlylaryň sany esli köpelipdi. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň öňçap eden resmi maglumatyna görä bu san 2016-njy we 2023-nji ýyllar aralygynda 14 esse artypdyr.